Bugun kunny kesipkärini ýitirmän zergärçilik sunuwatyny dowam etdirýän zergärlen bolmagy hasam buýsandyrýar. Bagtyar zamanamyzda döredilýän giň mümkinçiliklerden ruhlanyp, joşgunly zähmet çekip, zergärçilik sunuwatyny ýaş nesillere öwretmekde welaýatyň ustad zergärlerim öňjüli işler görkezýärler. Asyrlardan aşyp biziň bagtyar günlerimize gelip ýeten türkmen zergärleriniň hünärli gollaryndan dören guppa, egme, maňlaýlyk, gulak halka, gülýaka, tumor, bukow, bilezik, asyk, saçmonjuk, kökönli ýüzük, heykel, çaprasaňa ýaly milli şaýdepler şöhratly taryhymyzdy öçmejek ýyl galyryp biziň şu günlerimize çenli sarpalanyp gelenler. Türkmen zergärleriniň syn zähmetinden, ihlasyndan öňýän, sünnälenip ýasalýan şaýdeplerini ähli döwürlerde de dünýä ýüzünde ola gyzyklanma bildirilýär. Zergärçilik sunuwatynyň inçe ýollaryny öwrenip, geljekki nesillere miras goýmakda gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň döredip berýän giň mümkinçilikleri eli hünärli ustalaryň döredijlikli işlemegine ruhlandyrýar. Häzirki wagtda zergär ustalaryň kesbini ýöredýän, elinden bir dökülýän ustalarymyz türkmen gelin gyzlaryň gözelligine gözellik goşýan milli şaýdeplerini ýasap, halkymyzyň ösen isteklerini kanagatlandyrmakda döredijlikli zähmet çekýärler. Zergäriň dörejilik ustahanasynda gelin gyzlara mahsus bolan şaýdepleriň dürli görnüşleri, olaryň döwri wap nusgalary taýýarlanylýar. Nefislik bilen ýasalýan şaýdeplere dürli öwüşgünlik gaçlar goýmak, gözel tebigatdan alynan dürli görnüşli nagyşlary çekmek ýaly işler hem ustadlyk bilen ýerine ýetirilýär. Kümüşden ýasalan şaýdepler ekologiýa taýdan arasda bolup, insan saglygyna peýdalylygy bilen häzirki günlere çenli uly istige eýe bolup gelýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň elinden dür dökülýän ustad zergärleriniň ýasaýan milli şaýdeplerini halk köpçüliginiň istegi barhartýar. Zergärçilik sunuwatyny ustadlyk bilen dowam etdirýän zergärler halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, baý medeni mirasyny, däp desturlaryny dünýä ýüzünde dawaralandyrmakda we geljekki nesillere miras galdyrmakda nusgalyk işleri durmuşa ornaşdyrýan gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.